Türkmenistanda erkin maglumat akymyny berk çäklendirmekde tanqid edilen türkmen häkimetleri sunur ýurtda alternativ maglumat çismeleriniň öňüni almakdynyň syklaryny hasym güýçlendirip, munyň çäklerinde VPN tilsimlerini gurnap berýänlere we proxy ulgamlaryndan peýdalanýanlara batyşlaryny ýygjamlaşdyrdylar. Bu soňky özgörüşler sosial ulgamlarda türkmen hökümetine garşy tanqidi pikirleriň artmagynyň arasynda şeýle-de geçen aýdan başlap ýurt boýunça internetiň tizliginiň pesildilmeginiň fonunda bolup geçýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy şu hepdeniň başyndan bäri paýtagtda diňe bir VPN-i pitiklemek bilen çäklenmän, eýse bu hyzmatdan peýdalanýanlary ýüze çykarmak boýunça hem işleriň geçirilýändigine gurrun berdi. Men VPN toruna birigimden soň mobil telefonumda internet kesildi. Aradan 2 gün geçenden soň yerli polisiýa şäheri sebäbini düşündirmezden polisiýa bölümine çağırdy. Men çakylygy sorasam-da, ol hiç hili resmi dokument hödürlemän tersine gelmesem güç bilen eltiljekdigim bilen haýbat atdy. Dip Aşgabatly 30 ýaşlaryndaky Suray 5-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Men polisiýa bölümine baranymda ol ýerde eýem maňa howpsuzlyk gullugynyň işäri garaşyp oturan eken. Ol anyk wagty görkezip şol pursat näme sebäpden VPN ulanandygymy sorady. Men YouTube'da aýdymlara tomoş etmek üçin girendigimi aýtdym. Ol soňundan bu tilsimi kimiň we nirede gurnap berenligi barada düşündürüş ýazmagymy egerde boyun gaçyraýsam, onda jogapkärçilige çekiljekdigimi aýtdy. Dip Suray özünden huwatir edip proxy tilsimini gurnap beren mobil telefon ustasynyň şahsiýetini aýan edendigini bellädi. Bu ýagdaýlaryň jekmejeklerini öwrenen habarçymyz VPN gurnap berýän ustalaryň hem polisiýa bölümine çağırlyp düşündürüş geçirilýändigini, ilkinji edek duýdurys berilse, geljekde bu ýagdaýlar gaýtalansa, olary özünden görmeli boljakdygy barada haýwatlaryň hem atylýandygyny aýtdy. Polisiýa barlajak dip mobil telefonumy we iş kompýuterymy hem aldy. Polisiýa bölüminde bundan beýlek raýatlara VPN gurnap bermejekdigim barada dilhata alındy. Soňky günleriň dowamında başga-da onarça mobil ustasynyň şeýdi polisiýa çağırlandygyny bilýärin dip, atlandyrylmasylygyny soran mobil ustalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýatdatsak media azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda garaşsyz habar, şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty şeýle-de iri sosial ulgamlar petikli galýar. Raýatlar döwlet tarapyndan hödürlenýän dünýädäki iň haýal we gymmat internet hyzmatlarynyň biriniň fonunda sosial torlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Mundan öň öz ilatynyň internet iletirliligini çäklendirmek üçin daşary ýurt teknologiýa kompaniýalary bilen geçmişde ýaşyryn hyzmatdaşlyk hemeden türkmen hökümeti VPN tilsimlerini gurnap berýän ustalary batyş edip, hatda raýatlary VPN ulanmajakdyklary barada gurhandan hem andistiripdi. Galy bertede geçen aýdan başlap türkmen häkimetleri ýurduň durly künjeklerinde internetiň tizligini haýalladyp başladylar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolan yerli internet hünärmenleri munyň ýürüýti görkezme esasynda raýatlaryň VPN hyzmatlarynyň üstü bilen petiklenen saýtlardan, şol sanda YouTube'dan, şeýle-de Telegram ýaly messengerlerden maglumat almak mümkinçilikleriniň öňüne almak üçin edilýändigini aýdypdylar. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izdaky ornurda yerleşdirilýär. Internet teknologiýalary boýunça habarlary idarlayan Kompraytech nesiriniň awgustda çap eden hasabatyna görä, Türkmenistan interneti senzurlamakda Demirazy Koreýa, Eýran, Hytaý, Siriýa we Belarusiýa ýaly ýurtlar bilen bir hatarda iň ýaramaz ýurtlaryň arasynda agdalýar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň döwlet syryndan we kanun tarapyndan gorulýan beýlik sırlardan başga maglumatlar almagy hukuklary kepillendirilýär. Türkmen häkimetleriniň internet iletirliligini hasym çäklendirip başlamagy sosial medialarda türkmen hökümetiniň şol sanda awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat geldi.